atameňler. Obu daşynnaky depe eýerlenen atameňler, akylsyz äärlerdir bilen ýazylan bir hatameňler. Bu dünýä bir düýpsüz derýa, gar keder bolma biperwa, magrur bolma pany dünýä gerekli nowatameňler. Gardaşlyda kuwat ýokdur. Ogulsa döwlet ýokdur, aýalsa eşret ýokdur, hoşgyny gatyratemeňler. Yamandan ýagyş bet bolmaz, asly ýagyşlar bet bolmaz, dünýälükden döwlet bolmaz, ogulsyn döwletemeňler. Yatan ýer ýylan goýuny, asylan itiň boýuny, pis äriň ýagyşy hatyny dürri bigymmatemeňler. Burç bilen duz täze ýara, aw gatar urulgary, yaman hatyn ýagyşy äre sogulmaz tökmetemeňler. Mawtym uly, namradym. Eýiller hoşdur, men näşadym, söz manysyn aňmadadım, bir guyruksuz itemeňler.